Indi bizim ediyen işlerimiz mundan metre güçlendirýär. Birinji, ağışık giyin. Hemme yerde ağışık giyin. İşe gidiyen ağışık giyin. Ak kepke giyin. Ak köýnek giyin. Hemmeni giyin. Ak giyin. Şu ak zat olsa, şu bizim aktivist, bizim näraçlygymyzy ökürýär. Men şu gün sizin bilen bizim devlete aksamly guruluşy kurýan. Bizim devlete aksamly häzir şu günden başlaýar Türkmenistanda we Türkmenistan daşynda on aksam ady Strelka. Biz devlete topary bolup Türkmenistanyň halk hereketi Demokratiýa watan Türkmenistan sizden haýyş edýär şu Strelkany Türkmenistanyň hemme ýerine goýun. Başar üzerinde vertikal bolmasa horizontal tapawly. Şu strelka goýun ýerinde ýa-da bir strelka goýsa şonu görseňiz hökman suratyny, videosyny alyp bize iýer.